Salam hormatly Ikjam TV YouTube kanalynyň muştoklary. Bugün ýene täze videomuz, täze de beatler bilen bugünkü videomuz dowam eder. Ýani nähil beat düzülşini, haýsy programma kömegi bilen düzülşini häzir apsanyada, ýani silkasyny belläp geçer. Onu insertçi beat'e seredelýär. Alan olsanız like, tesir ve dostlarınız bilen paylaşmayı unutmayın. İlk videolarda görüşençe hoş, sağ olun.